men mıtam qowça burun isterdim. Doğan Yürek, yani Холодное сердце Walt Disney'in bir eng tanimal multifilmini professional oзвучкада ba müzik tarapından hödürledik. Men olup tanış olun. Esas ayrıtılığı nämede? Hava näme? Ilki bilen professional oзвучка Bollet suwen wajib gurrun edip dura. multifilm musical bolan soň ähli aýdymlaryny ýyllarlaryň ses bermegine türkmençe aýdýarlarda. Arılar uça, çağılan elinde tolgucu. Menem beğenip çıkardımlar varyantomu. Görüm gaty interesli, gaty gyzykly belet filmde Холодное сердце, yani Doğan Yürek sida garaşa. Köveleyde uçup gelýän batır, kirli soğulları basady. Ular troll mü? Sinen şıppır gör. Ey to